Birleşen Ştatlarda 3 gün bäri Türkmenistanyň raýatlary Türkmen konstitusiýasyna girdilen üýtgetmeler we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasaty bilen ylalaşmaýandyklaryny mälim etmek boýunça geçirýän çykyşlary dowam edýär. Aktivistleriň pikiriçe, Türkmenistanyň baş kanunynyň üýtgedilmegi ýurtda häkimiýetiň bir elde jemlenmeginiň doly kanunlaşdyrylmagyna we mirat geçmegine ýol açyp ýygyna gaýtaryp bolmajak bir ýagdaýy döredýär. 1-nji sentýabrda Washingtonda aktivistler Günortan Türkmen ilçehanasynyň öňünde ýygnanyp soňra Kongresse tarap gitmegi planlaşdyrýarlar. Bu protest çykyşlary Birleşen Ştatlarda, Kanadada we Ýewropada ýaşaýan türkmen raýatlary şol sanda Narjan Muzapperowa, Muhammed Döje we Murat Gurbanow tarapyndan guralýar. Goramaçylaryň biri Türkmenistanyň Demokratik Saýlawy ýagny DBT hereketiniň lideri Murat Gurbanowyň Adatlyk radiosyna gurrun bermegine görä Washingtondaky aksiýalary demonstrantlar Türkmenistanyň ilçehanasynyň öňünde öýlän saat 10-da başlarlar we öz pozisiýalaryny beýan edip Türkmenistanda konstitusiýon reforma boýunça referendum geçirilmegi talap ederler. Soňra saat 15-de Kongressiň binasynyň öňünde jemlenerler. Aktivistler Kongressiň wekilleri we Amerikan senatory bilen duşuşmagy planlaşdyrýarlar. 31-nji awgustda goramaçylar Murat Gurbanow, Narjan Muzapperowa we Muhammed Döje YouTube'da Türkmenistanyň Washingtondaky ilçehanasyna yüzlenme ýerleşdirilip 1-nji sentýabrda geçiriljek demonstrasiýada aktivistler bilen duşuşmagy çağırdylar. Türkmenistanda konstitusiýany üýtgetmek boýunça işler geçen ýylyň sentýabr aýynda başlandy. Şu ýylyň 19-njy awgustunda Türkmenistanyň prezidenti we konstitusiýa komissiýasynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylary girizmek kararyna gol çekdi we oňa laýyklykda esasy kanun taslamaty 25-nji sentýabrda Halk Maslahatynyň mejlisinde tasdiklener. Ýurdun häkimetleri tarapyndan göz öňünde tutulan konstitusiýa reformasynyň jekmejekleri köpçülige mälim edilmedi. Resmi taýdan yglan edilen planlaryň arasynda ilkinji prezident Sapar Murat Niýazow döwründe döredilen we Berdimuhammedow tarapyndan ýatyrlan hem soňra dikeldilen kanun çykarjy organyň Halk Maslahatynyň gatnaşmagynda iki palataly parlamenti döretmek niýetlenýär. Özgertmeleriň dowamında Türkmenistanyň mejlisi kanun çykarjy organyň ygtyýarlyklaryny ýitirer. Türkmen aktivistleriniň protest çarasy 2-nji sentýabrda New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň baş idarasynyň öňünde dowam etdirler. Bu çara yerli wagt bilen öýlen saat 12-de başlanar. Birleşen Ştatlardaky türkmen aktivistleri Türkmenistanyň prezidentiniň siýasatyna we ýurdun konstitusiýasyna girdilen üýtgetmelere garşy çykyşlaryň häzirki tapgyry barada 29-njy awgustda YouTube kanaly arkaly habar berdiler. Ilkinji protest 30-njy awgustda Houstonda geçirildi. Türkmen aktivistleriniň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasatyna garşy çykyşlary 31-nji awgustda Pittsburghda dowam etdi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň köpçülikligini nägilelik bildirmegi şu ýylyň maý aýynda başlanypdy. Birnäçe aý bäri demonstrasiýalar Birleşen Ştatlarda, Türkiýede we Demirgazak Kiprde geçirildi. Türkmen häkimetleriniň ýurtda tupanyň ejir çeken ýylata kömek etmezligi, COVID-19 alamatlary bilen geçýän keselçiligiň hem ölümüň köpçülikligini göze çykmagyna garamazdan koronawirusyň bardygyny ikrar etmezligi şeýle hem budaga çöken ykdysady krizis ýurdun içinde we daşynda nägileligiň döremegine sebäp boldy. 63 ýaşly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň dekabr aýynda Sapar Murat Niýazow ýogulaly bäri Türkmenistany dolandyrýar. 2016-njy ýylyň ahirinde prezident Berdimuhammedow öz ogly Serdary siýasy ulgamynda öňe tarap süýşürip başlady. Serdar Berdimuhammedow mejlis agzasyndan başlap Daşary işler ministrliginde ýokary wezipe ýeledi, soňra Ahal vilayatyna baş tutanlyk etdi we soňunda senagat we guruluşy önümçiligi ministri wezipesini eýledi. 2019-njy ýylyň mart aýynda Gurbanguly Berdimuhammedow Serdar Berdimuhammedowyň öňde barjy wezipelere bellenmeginiň öňüne alýan döwlet häkimetinde hem dolandyrışynda garyndaşlaryň bilelikde işlemegini çäklendirýän kanuny ýatyrdy. Resmi neşirlerde Türkmenistanyň prezidentiniň ogly halkyň ogly diýilip adlandyryldy we onuň kakasy bilen bilelikde köpçüligiň öňünde çykyş etmegi nesilleriň dowamlylygynyň nyşany diýilip mahabatlandyryldy. Lewap welaýatynyň Fara we etrafynda resmiler gruply adamlardan we telekeçilerden döwlet paýta harman üçin pul talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 1-nji sentýabrda habar berdi. Olardan 5 tonnadan 15 tonna çenli paýtanyň puluny etrap harmanyna goşant goşmagy talap edýärler. 1 tonna paýta üçin 1500 manat meşberini pul sorulýar diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde häkimetler etrapda hususy mikroawtobus eýelerinden büdjet edaralaryny işleýän ýygymçylary paýta meýdanlaryna gatnatmagy hemde
muny tölewsiz ýerine ýetirmegi talap edýärler. Hususy mikroawtobuslar aýatlardan hem öz hasaplaryna paýty meýdanlaryna adam gatnatmagy talap edýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä mikroawtobus eýeleri öz şahsy ulaglaryny büdjet edaralaryny işleýän we paýty ýygmagy mejbur edilýän ýygymçylary fara we etrafyndan ýüzlerce kilometr aradaşlykda ýerleşýän paýty meýdanlaryna daşamaly edilýärler. Etraf resmiýetleriniň degişli talaplary ýük taşaýan ulag eýelerini de degişlidir. Olaram öz tehnikalary bilen bir ay ýygyma kömek bermäge mejbur edilýärler diýip habarçy aýtdy. Fara we etrafyna iş adamlaryndan gruply hojalyklardan hem de hususy mikroawtobuslaryň we ýük ulaglaryň eýelerinden harmana pul goşmak ýa-da ýygyma adam gatnatmak talaby ýurtda nobatdaky paýty möhüminiň badalýan wagtlar edilýär. Apreliň ahyrlarynda ýurdun günnägör sebitlerini turan tebii harasat köp hektarlyk oba hojalyk ekinlerini şol sany gowuçy meýdanlaryny zaýylady. Indi şol ýany halkyň hasabyna doldurmagy maksat edilýärler diýip habarçy aýdýar. 27 aprelde Lewap we Mary welaýatyna güýçli tufan turdy. Onuň ýany welaýatyň durly sebitlerine bir näçe gün dowamly ýagyş ýagdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu tebii helakçylygyň 10 ming hektar gowuçy buğday we beýleki ekinleri agyr ziyan ýetirenligini, gowuçy eken kärenetçileriň ýagyş we harasatdan soň zaýy bolan ekinlerini söküp täzeden ekmäge mejbur bolanlyklaryny maý aýyna habar berdi. Şeýle-de mundan ozal Lewaply kärenetçileriň en çemesi gowuçy ekinini ýydyk etmek döwründe agrotehnika kadrlary berja etmäge şert döredilmänligini, özleriniň mineral dökün suw we tehnika ýetmezçiliginden kösenýänliklerini Azatlyk radiosynyň habarçylaryna gurrun berdiler. Bu ýyl tutuş Türkmenistan boýunça 620 ming hektar meýdany gowuçy ekildi. Hem de döwletiň paýta plan borçnamasy geçen ýyldakydan 150 ming tonna artdyrylyp 1 milyon 200 ming tonna çykaryldy. Geçen ýyl Türkmenistan boýunça 550 ming hektar meýdany gowuçy ekildi we döwlet plan borçnamasy 1 milyon 50 ming tonna möçberini kesgitlenipdi. Hukuk goraýjy toporlar Türkmenistanyň paýta önümçiligine häkimetleriň mejburi zähmetden peýdalanmaklaryny tanqid edip gelýärler. Bu ýyl paýta möhümine ýurdun durly sebitlerine awgust aýyna girişildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Mary welaýatyna büdjet işgärleriniň paýta ýygymyna mejburi çekilip başlananlyklaryny 17 awgustda habar berdi. Şol gün Lewapyň Farab, Darganata hem de Çärje we etraflarynyň büdjet işgärleri hem Hojamaz etrafynyň Beşir, Suhru we Babadyhan birleşikleriniň paýta meýdanlaryna ýatymlyk uğradylyp başlandy. 27 awgustda geçirilen hökümet maslahatynda nobatdaky paýta möhümini resmi taýdan Ahal, Balkan, Lewap we Mary welaýatlaryna 9 sentýabrda, Daşowy welaýatyna 16 sentýabrda girişmek kararlaşdyryldy. Türkmenistanyň resmiýetleri ýurdun paýta önümçiligine mejburi zähmetden peýdalanylmagyny tasdik ýa-da inkar edip döwlet mediýa işlerine çykyş etmeýärler. Şu günler Mary welaýatynyň ilaty koronavirus ýokuşma töwekkülçiliginiň ýokardygyna garamazdan ýolagçylardan hyrin dykyn dolu awtobuslarda sapar etmäge mejbur bolýar. Muňa pandemiýa çäklendirmeler sebäpli welaýatda etraplaryň we şäherleriň arasynda gatnaýan awtobuslaryň sanynyň azaldylmagy sebäp bolýar. Köp etraplaryň arasyndaky awtobuslar günüň dowamında diňe 2 sapary ýerden we öýlen gatnaýar. Öň etraplaryň we şäherleriň arasyndaky awtobuslar her 1-2 saatdan ýöreýärdi. Häzir awtobuslaryň içi adamlardan dost dolu. Sebäbi awtobuslaryň sany azaldylan bolsa-da, ýolagçylaryň sany öňkülügine galýar. Ýaşaýjylar etraplaryň arasynda gatnaýan awtobuslarda onlarça kilometr ýoly dik aýag üstünde durup gitmeli bolýarlar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 31 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýolagçylar etrap aralarynda we ýollarda duran polisiýa işgärlerine görünmejek bolup, awtobuslaryň koridorlarynda oturup gitmeli bolýarlar. Olar beýle etmese awtobus sürüjilerine jerime ýazylýar. Habarçy ýolagçylaryň aglabasynyň beýleki etraplardaky döwlet edara kärhanalarynda işleýän büdjet işgärleri dygnaýdýar. Olar her gün ýerden beýleki etraba ýa-da şähere gidip, akşam ýene ýyzlaryna gaýdyp gelýärler. Etraplaryň arasyndaky hususy taksileriň bahasy azyndan 10-15 manat. Bu bolsa büdjet işgärlerine gymmat düşýär. Şonuň üçin olar döwlet eýçiligindäki awtobuslarda gatnamaly bolýarlar diýip habar
habarçy belledi. Şol bir wagtda habarçy ýolawçylaryň aglabasy dik aýak üstünde durup gidýän bolsa-da, awtobus tölegleriniň ähli ýolawçylar üçin deňdigini hem sözüniň üstüne goşdy. Her ýolawçy 1,5 manat ýol kireyini tölemeli diýip ol belledi. Mundan bir aý çemesi öň marynyň häkimetleri pandemiýa çäklendirmeleriniň çäginde beýlekler bilen bir hatarda bayramaly ýol öten Garagum, Türkmenhala we Mary etraplarynyň arasyndaky awtobuslaryň gatnaw sanyny azaltdy. Habarçy häkimetleriň bu çäklendirme arkaly öýden çykýan adamlaryň sanyny azaldyp, olary goşadyrnak içinde howadaky tozan bölejikleriniň goramaw gödeňine tutýandygyny aýdýar. Ýöne ol bu çäklendirmäniň adamlary goşadyrnak içinde bu tozanjykdan goramagyň deregine gaýta olara virus ýokuşma tewekkelçiligini artdyrýandygyny belleýär. Adatlyk radiosu ýaşaýjylaryň ýolawçylardan hyryn dykynda ola awtobuslarda sapar etmäge mejbur bolýandygy barada Mary vilayet häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda hiç bir COVID-19 näsagynyň resmi derejede hasaba alınmandygyny aýdýan bolsa-da, mart aýynyň ahirinden başlap ençeme çäklendirmeleri girdiler. Şol sanda vilayetleriň, şäherleriň we etraplaryň arasyndaky ulo awtobus we otly gatnawlaryny çäklendirdiler.